Mehron iyileşlerine bugün görkezek bolýan maşinimiz Hyundai kompaniyasının öndürýän top klaslarynyň biri Genesis. Awın içerisinde Hyundai Genesis diýerler, Genesis. Bu görýäniňiz 2020-nji ýylyň mart aýyny öndürilen Genesis G70 3 üçlük motor, iýik tekeri işleýär. Top full option anarky ikilik motor. O da edil Genesis G70. İlki bilen häzir taşky kuzowsyny görkezýän. 19-lyk diske gelýär. 19-lyk tekeri. Işleýän. Isi panoramlı krişa. Bu da ak renk. Bu ikilik motor. Bu arada ayrıca gurunmet geçer. Görkezisi. Üçlük motor. İyi bir işleyen. 1 litrden 11 kilometre geçiyor. Aşağı görkezisi. Kapısında ne? Knopkası da. Ne? Yani bir kısmı bakayım. Bu görýäniňiz full option 360 kamera, anti-radar var, cruise control, smart control. Обгон датчик, соблюдение линии. Обгон датчик, соблюдение линии. Има функциялар бар. Так, bu parking sensori. Eski kamera, rучной tormoz, скорость штатını geçirilýär. Беспроводной зарядник бар, гелия. Обдув, обогрев сиденья бар. Обдув, обогрев сиденья. Старт-стоп. Oturgucu edil Lexus LS modellerine, Mercedes S-klaslarda gelişýärli. Aýratyn ştaýsyny kontrol edýän. Arkaňy ýa aşaňy çykaryp içine salmak üçin ýöntü. Kaptanda knopkalar var. Ne kıskacık? Şloyanık. Bakalar var arada ayıp geçtik. Bakalar var arada ayıp geçtik. Bu görýäniňiz Genesis 3 üçlük motor $51.000 töweregi. Bu $41.000 töwerek. Ene görýän Hyundai salonyny täze ýagy bilen maşyn. Polny paket. Bu da ikilik motor edil Genesis G70. Aňarkadan biraz prostoyrak. Birazrak. Anti-radary ýok. Yine bir funksiyalar gelenap. Atak edil aňarkadan bir üstüne panoramly krişa gelýär. Aýarna diskasi. Bu da 10-lyk diska gelýär. İşleýän. Parking sensorlar bar, ýani görkezim. Kapylary krom, knopkaly, doly. Maşinada aytsak 250 at gücüne barabar 4 silindir, ikilik turbo GDI motor gelýär. 8 skori. Bu da güneşler yani.
Kapısını açar, kapısına da edilmiştaydı. Krom Genesis yazgı. Oturguç elektrikli knopkalı oturguç. Panoramlı kıyışı. Beyazına koңur renkli şokolat renk koja geliyor. Hava görýän bolsaňyz şeýlece krom edilipdir, monitory, ekrany. Bu da full touch screen. Hava. Kojasy deşik koja. Dizayn näşler ýalyk dikimli. Hava. Bu da İyiz salonumuz. Ne? Yankı beylek geçişim yali verdi. Beyleki 3-3'lük motorunu görýän bir funksiyonu yok, antiradar yok. O soblюдение датчик, soblюдение liniya yok. Ama beyleki avgon datçigi bar. Qalan hemme funksiyalar bar. Start stop knopka. Ama mıydı işleyen. Bunda da bespроводной зарядник geliyor. USB aux. Skoro çağlayan. Parluşlar yani. Bu ya parktronika. Eski kamera, zanos. Bu da sürüş tertibini yüklüyor. Sport rejim, eko rejim, haysi rejimde sürecek bolsam. Değerde USB geliyor. Oğlum kıyıskacık tuşlar yalık. Video göwnüňize yaran bolsa dostlarla paylaşın. Näme soralyňyz bolsa tesbirde kommentarda ýazyp galyň. Bu indiki videolarda näme maşyn görmek isteseňiz, onun tesbirde ýazyp galyň. Bu size doğrulugyny video ýazgy etip görkezmäni synaşar. Dostlar şuňa hoşlaşýas. Hemmeňize üstünlük ardy edýäs. Sag bolun, salykda görüşelim.